Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Ada Türkmen kanalımdan nowatdaky gepleşigine başlaýar. Soňky döwürde şu Tapar Iklimowyň adyny tutup çykyş eden bir opozisiýa lideri barmy? Ya men gepleşikimde men özümiň bir gepleşigimi şoňa bagyşlap soňky döwürde nähiller bir şoňa bir ýüzüň üstünde burnuň bar diýdimmi? Ýok. Ýöne näme üçin şul adam dyýynmasyz indi näçe wagtlar her gepleşiginde diýilen ýaly nähiller bol tögedeginde duşmanlar görýär. Ödüm elinden nähiller bol bir zady alynan ýaly şolardan bir hili ary köýen ýaly gürleýär. Bul adama näme boldy? Bul adamyň elinden kim nämesin alypdyr? Bul adama kim näme ýamanlyk edipdir? Näme üçin bul adam hiç köşeşenok? Ödüm konkret adamdan adyny tutanokdy. Bu gözi görünmeýän duşmandan gurrundy diýen ýaly gurrun edi. İslendiğin adamın adını tutmayan nedir? Şu birini ayıplama yönkänne planı iftip henin opozisyon liderlerinin içinden şu tutan gereği bolon nedir? Sebebi seni gurrun ediyen adam derecesinde görmeýändigini görkezjek bolýaşydy. Indi bu bilenem çäklenen o. Şol ýanky adyn tutmayan adamlaryň içinde menem bar. Men tutanno jurnalistimok ya çok kotaklı näme diýip şeýdi kemsizce näme bilen tutýan. Üstesine de bunun ýanyna bir içi ýaly bir kuş gürýän bir kümsi bar. Onam siz bilýänsiňiz. Ýygyk derli şoňa hyzmat edip gelýän biri bar. Olam öz ýüzüni görkezdenok, ýüzüni görkezmän şuýna Tapar kim şu Tapar Iklimowyň garşydaşydyr diýip hataplaýan bolsa, şol adamlara hapa uýmak bilen ýygyk derli geçen tomusdan ýaly ýygyk derli hapa uýmak bilen meşgulanyp bilýär. Özüm öz adyny dogry goýanok, öz kanalynda da Türkmen ogullyk goýýar. İtem adama üýrenli, özüne hormat goýan it, ýüzüni gizläp ýa perde aňyrta duglanyp üýrýän nädir? Özüne göwniýet diýen item açyk üýrýändir. Ýüzüni görkezip, indi şul adam itim derejesinde bolsa, ýüzüni gizläp, sesinem üýtdip şeýdip adamlara töhmet atyp şeýdip adamlara hüjüm ederdimi? Eger özüne hormat goýýan bolsa, indi özüňiz baha beriň da şul adamyň özüni alyp barjyň. Şular şu tetelli adamlar var. Öz döwründe Sowet häkimiýeti ýyllarynda anonimçiler diýilip atlandyrýar. Özüm gaty jemgyýetde ýigrendilen adamlar. Näme üçin? Anonimçiler öz döwründe Staliniň repressiýasy ýyllarynda millionlar şu adamlaryň başyna ýeten haramzadalar bolupdylar. Bulan ýetiniň näme boljak bu arada özüňiz pikir edip berin. Men diňe men sedýän pikirlendirmek üçin şular aýdyp.